Pelvan, O, skажи умные слова. diğerler Avrupa'da ağın düşüncesi ösen adamlar yaşadı. Yani aslında ağın düşüncesi ösen adamlar Türkmenistan'da yaşadı. Sebebi biz en atamızı başımıza tercih etsek ya, oğlum ki algarralar önüne. Sen men durmuşumda peyda olan günümden beri günne bir gezek sen sesini eşitme arzu eden. Sen sesin dünyadaki ähli seslerden gözel. Sen sesin yaşama olan hüsnü arttırıyor. Sen sesini eşitmedik günüm özümü oňaýsyn duyan. Koy hiç bir güç meni sen sesini eşitmekten ayırmasın. Gum Kerim, sen näle? Bugdan, näme boldy? Dokun açdan hawar ýa, özüňe günne bir gyzyl edýän, maňa tapalla berdi. Ýön kaýdan zatlaryň baryny etdim. Gyzlar kaço olunur gowarýa diýdiň. 6 aýlap trnażor zaly atdym. Kaço gorsa gyzlar özüge elýäjip gelmedi. Soň aýtdyň puluň bolmasa aýsy sen seresin diýdiň. Bu wagtda durun gyzlary aç galaýjak geldiňe pul olunur ýa diýdiň. Soň 3 aýlap stroka işedi. Evinde pulmam bolanyna da gyz gelmedi. Soň aýtdyň dile çeker bolmalydy. Kerim Guran nefesim bar goşkun yaptın bile. Tam tutmaysa, näme bolanlar? Özüň birinji adym etmeden gysana gelmez. Arada beren ömrüm näme? Ay yazdım ama da. 3 günden soň jogap berdi, o kelesinde söýüşdim näme. Aslında men bir da etmesem kim wagt barenda, bir keçiden soň jogap berdim. Olam bir aýdan soň jogap berdim men, 3 aýdan jogap berdim şonda ne hawarlaşandy. Yo sen taparsın bu bolşuňa gyz bir bak. Любовь найдёт и тебя.